Migrantlar türkmen konsullugynyň nowat kynçylygyndan nägile? Türkiýede dürli saý-sebäp bilen Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugyna işi düşýän türkmen migrantlary soňky döwürlerde ençeme güne çekýän nobatlar sebäpli ol ýerde işiniň bitmeýän kösenýändigini habar berýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren türkü durmuşa çykan türkmen zenanyň gurrun bermegine görä, ol bir näçe günlükde kakasy ýaly türk raýaty bolan çağasyny Türkmenistana äkitmek üçin Stambuldaky konsulluga baranna kabul edilýänleriň sanawyna tas 300-nji orna ýazylandygyny we ondan soň öz nobaty ýetýänçe ençeme günläp gatnap kynçylyk çekendigini gurrun berýär. Nobatym ýetýänçe çağam bilen bir näçe gün konsulluga gatnap gaty kynçylyk çekdim yssyda. Häzir Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugynyň gapysyna üýşüp duran migrantlardan ýana ol ýerde edil ahir zaman turan ýaly. Konsullugyň öňüne üýşýän märeke sebäpli ýam ol ýerde araçylaram öz biznesine başlapdyr. Türkmen konsullugyndan bir resmi nama sormak üçin 9 Amerikan dollaryny tölemeli we ýanyna dollar bolmayanlara araçylar şol ýerde 50 türk lirasynyň deregine oňluk 9 dollar ögrüp berýärler. Türkmenistandan talap edýän resmi namaň üçin berjek arzan we dollarmaly kagyllaryň üçin sahypa başyna 1-2 türk lirasyny alýarlar. Konsullugy işi düşüp baranlar şeýdip türkmen resmiýetlerinden we araçylardan gaty kösenýärler diýip Stambuldaky türkmen konsulluguna gatnan migrant denan öz başyndan geçirenlerini Azatlyk radiosuna gurrun berýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan lewaply, marly we daşowly migrant ýaşlar bolsa, Stambulda nikahlaşmak üçin gerek bolan resmi namany almaga nobaty ýazylaýyp 3 günläp türkmen konsulluguna gatnanlygyna garamazdan ähli synançyklarynyň puja çykanlygyny gurrun berýärler. Stambulda öýlenjek bolan migrant ýaşlar inni konsullugyň töweregine üýşüp ýatan beýleki migrantlar ýany bilen azyny we ýorgon düşüňini alyp baryp ol ýerde giýje günlük nobata garaşmakdan başga çäreniň galmanyny ümit çekýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen habarlaşan bir türkmen denan zähmet migrantam ýokarda agdalýan ýagdaýyň dogurdygyny tasdiklap, çağasy bilen familiýasynyň näme üçin tapawutlydygyny düşündiriş hatyny almak üçin Türkmenistanyň Stambuldaky konsulluguna baranna özüniň uzağa çekýän nobatlar üçin ençe günläp gatnap gaty kösenýändigini gurrun berýär. Ol uzağa çekýän nobatlaryň üstesine konsulluk işgärleriniň hem öz raýatlaryna gaty gödök çemeleşýändigini, migrantlaryň göňüne degmegi we ýüzüne almagy hem hiç zatça görmeýändigini öňe sürýär.